Indi ba'zi bir soraglar bar diýä. Aslan diýdi. Geldi ýaňy ýazyp bolduk diýdi. Sorag berjek diýä umumy adamlara. Bar aman alyp gel Aslan. He, maňa geljek diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam haýsy ýyl doguldylar? Kim aýtjak? Şunça adamyň içinde Pygamber aleýhissalam haçan doganyny bilenoklar. Ha? Golaýlaýaňyz da men bir ýyl iki ýyl tapawut edýäňiz. Ýa başga? 100 100 ýyl däl, bir ýyl tapawut edýäňiz diýen ol. Näme diýýäň Batyr? Köke berýärler bize. Indi birinji aýallardan musulmançylyga giren aýal kim? Birinji Hatija. Birinji uly adamlardan dine giren kim? Ebu Bekir. Ebu Bekir. Gelýärmi ýaňkylar? Yzyma düşüp gaýtdy. Birinji ýaş oglanlardan dine giren kim? Ali. Ali. Birinji aýallardan şehit bolan kim? Sümeýye. Sümeýye. Gelýärmi? Faruk diýip kime aýtdylar? We näme üçin aýtdylar? Haýsy sahaba Faruk diýdiler we näme üçin Faruk diýdiler? Omara diýdiler, Omarul Faruk diýip näme üçin diýdiler? Faruk fark etmek. Ýagny farakal halal minel haram. Halaly haramdan açdy. Hem-de adyl bolany üçin. Halal zat halal ýerinde durdy, haram zat haram ýerinde. Ba'zy ulamalar aýtdylar, Omar razyýallahu anhuň halyfa wagtynda möjek bilen goýun bir ýapdan suw içdi diýdiler. Şeýle derejede adyl eken. Şonuň üçin Faruk diýdiler. Halal bilen haramyň arasyny açan diýdiler. Näçe sahaba jennet bilen buşlandy? On sany, ondan köp aslynda, ýöne be on sany sahaba jennet bilen buşlandy diýlip aýdylýar. Ýagny ilki buşlanylan sahabalar. Ondan soň ýene-de bäzi bir sahabalar buşlanyberýärler jennet bilen.